Selam hormatly dostlar, we tanışmışlar. Hemmeňize ýalkyn salam etýän, hemmeňiziň janyňyz sag bolsun, başyňyz dik bolsun. Okuda bolsaňyz, işte bolsaňyz, derste bolsaňyz, watanda bolsaňyz, watandaşda bolsaňyz, hemmeňize jan saglyk arzu etýän. Men ştaýlarym düşürmem sebäbi Toronto şäherine, Kanada Toronto şäherine bir gözellik awadan ýerler we dinjelenen ýerlerde ýer ite. Ştaýlaryny düşüreýin, sizlere tanıştyraýyn diýdim. Görýäňiz, gediren jetip ýörli, dinjel ýörli. Gözellik awadan ýerler. Bulmata aýyň 9-y, 9-njy iýun 2021-nji ýyl sagat bolsa 2:30 bizim wagtymyz bilen Türkmenistan Milli Muhatabata Watan wagty bilen 11:00. Görýärliňiz awadan ýerler. Şeýdip şuňa zatlar YouTube'da goýup ýeride siziň göwüňiz açaýan begendireýin. Häzir käbir ýerlere ýene aýlanar. Ine görüşiňiz, şu park, aňarda mektep. Buram 6 aý bärde kyş bolansaň, ýagyn ýel, gar bolansaň, hem ýer gömgöklük. Jeňellik, tokoýluk, awadan gözel ýerler. Ýerlerini düşürüp, sizi begendirip tanış edeýin, ýani adamçylykdyr. Belki okuýmak üçin gelersiňiz, ýa işlemek üçin gelersiňiz, ýa gedilenje gelersiňiz, netibe ýagdaýdyr bu. Palanlyk bolmaýar. Herkim netibe çekýär. Netibe diýen zat. Şonuň üçin her ýurda barmadan öňçe dilini, däwrini, desturuny, hada kanunyny bilseňiz haska bolar. Dilin adama ziýany ýok. Her bir dil bilseň, her bir adam üçin gowy. Görýänsiňiz gömgök, otaýda ýap-ýaşyl diýsen awadan ýer. Ştaýlaryny tanıştyraýyn diýdim. Sizdiňe begendirmek üçin. Häzirçe köp sag bolun. Janyňyz sag bolsun. Başyňyz dik bolsun.